Bu çemeleşmeler tejrübler bilen diplomatik gatnaşygy düýbünden ýatyrdy. İki tarap hem uruşa taýýarlanmaga başlady. 1930-njy ýylda Horasany we onuň töwereginde tejrübler we gadnallar arasynda ýygy çatnaşyklar boldy. Nişapur, Tarax, Dextan ýaly ýerlerde tejrübler ýeňil atdylary bilen tizlik esasly taktikalary gadnallar geň alýardy. Mesudyň uly ýöne agyr hereket edýän goşunlary tährat öwüşlerine ýetmezçilik çekdi. Tejrübler diňe söwüşmän halk bilen gatnaşyklary hem ötürýärdiler. Gadnal häkimiýetinden ýeren ýerli halk täze döwlete tarap çekilýärdi. Mesut Hindistandaky ýeňişler bilen gazanan awraýyny Horasana ýitirmäge başlady. Diplomatiýa bilen çözüp boljak meseleni uruş bilen basmaga tyýnançdy. Bu strategiýa gysga döwürde garşylyk görkezip bilse-de, uzak möhletde Seljuklaryň beýgelmegine böwet bolup bilmedi. Halkyň gözüne awra ýetdi. Döwletde içki nizamdan nam nişany almady. Gadnal Mesut Kakat ýaly ýol ýöremek isleýän bir ogully. Ganjyň kenaryny ýeňiş gazandy. Köşkleri altynlaşady. Ýöne sahra ýerleriniň haýsy tarapdan gelýändigini okap bilmedi. Zaman ütgedi. Indiňe bir güýçli bolmak ýeterlik däldi. Akylly, uýgunlaşan diplomat bolmak berurdy. Bu şol döwri ýeňiçi hökmünde tamamlan tarap Seljuklular boldy. Şunun ýaly videolaryň dowamy üçin kanalymyza agda bolmagy, like basmagy hem de kommentariýalarda öz pikirlerinizi ýazmagy ýadyňyzdan çykarmagy.